Salam mehriban dostlar, aziz yoldaşlar. İnşallah hali adaylarınız gobudur. Yine de bir şembe gece hizmetinizde bolayın dedim. Şu wagt men özüm öýdenem daşda bir uzagrak yerde. Onunla da şol şemmeden şemme garaşýan dostlar vardır. Şolar çiğnem motor görneýin dedim. Tarihi görünger bolmasa da garaz bir zatlardan peýdaly zatlardan görüňet geçersin niyeti bilen hyzyňyzda bolayyn dedim. Şu ýerek şol daşary ýola çyksam-da magtumgul kitabda ýanyma aldym. Ýe bolmagan bir san goşup okar diýdim, ýani görüňe bolmasa boş geçirmeýlidim. Salam gadyrly dostlarym, salam. Baryňyza salam aýtýan. Hawa magtumgulyň goşgularam bar ýöne şu wagt bilýäňiz Iranyňky ýagdaýlarda gowdel Mehsa eminidim familçi Mehsa diýen bir gyzy şol saçy görkezip saçy görnýär diýip o pahyry şol zada çekip ýani qynýar intizamy otady horlap urlup küçükün çotayda tutup gaty urulan bolmaly pahyry etiraz eden röpmen sonra öldürüp onu cesedini bimarsana ýeberip şeýle özü meriz diýip öz keselçiligi bar ýaly görkezjek bolýarlar. Ýöne o gyzyň hiç bir keselçiligi hem ýok, meriz de däl. We bir derek pahyr jan berip gitýär, enatasynyň ýüregini ýakyp gitýär. Şol üçinem Tehranda da millet bir tobur ayağa galyp dur. Kurdistanda da şeýle gyzym Kürt bolmaly. Birinjiden ol pahyr ýaş gyz, masum gyz, Allah rahmet eylesin. İkinciden hem bir derek hayvan sıfat insanlar, bir derek zatlar için milleti öldürýärler. Adamlaryň janynyň erzişi ýok bular için. İnsan haklara hiç adamın janynyň erzişi ýok. Ondan sonra edellerinden sonra etjeklerin edellerinden sonra näme diýerler? Amerikada da adam öldürýär. Palan ýerde de öldürýär. Siň bilen siziň etýän işiňiz bilen Amerikadaky başga ösen ýurtlardaky bir derejede däl. Ony açyklap içine girmäli ýöne gatyk gynandyrjy ýagdaý. Ýöne men şu taýyna düşünemok. Bir taraptar dinna la ikraha fit din, ýani dinna mejburiýet ýok. Her kim inanýan bolsa etmeli şonu. Anlanmayan adama bir mecburiyet yok. O bir taraftan da görüyoruz, İslam din deyip kuruluyor, Cumhuriyet İslami'dir, o Talibanlar, Daiş'tir, neyme nire olsa, hemme adı zorla ettiriyorlar. Şolun özü dine karşı değilmiş hareketliğin özü. Özlerim ahun, alım dini bizden kavulayan adamlar yöre zorla ettiriyorlar demek, bu arada bir zat var. Katım garymlyk bar da. Özlerim düşünmeýän bolmaly. Indi on ýene de başga sebäpleri bar da, ýöne olarda girecek bolsaň özi ideolojik görüňler. Ýöne men şunu gördüm. Tüň gowy din ýürüýän ýurtlaryň bir diýäýinler Türkiýe. La ikraha fit din garaýşyndan seretsek Türkiýe gowy. Mejburiyet ýok. Isleýän meyhanasyna gitýär, isleýän meçidine gitýär. Riya ýok. Ýüreginde bar bolsa Allahy eňilýär. Islese de gitýär, işegini içýär, näme bolsa şo, näme poku bolsa bolýar. Hiç kim zorlamaýar. Şol üçin bir mumin bolanlar, musulman diýende çyny bilen musulman. Aldatmaca däl, riya däl. Ananmaýan da gorkusy ýok, bir rejimden gorkup, ýa bir hakimiýetden gorkup, özüni gowur közjek bolup, ýa ysykdan boljak bolup etmeýär da. Şol üçin Juma bitjide men barýarna, juma namazadyna da goşulamda adam sygan ok bitjide.
Mescidine adam falan ol. Ne? Nant gelen adamlar öldürdü. Ama o taraftan her kim isleşiyal yaşıyor. Şuna hiç çok bolyanlar. La ikrahe fiddin. Ayetullah Beyat Zencani diyen bir yerde edil şu cümleni aydıptır. Ben haberlerde okuydum. Dinna mecburiyet yok. Zorlama yok. Bir geçti irşadın etyen işi kanuni da doğru değil, insani da doğru değil, dini da doğru değil. Şunu yal gurrun veriptir. Men şol ahına berekellah verdim doğru değil. Ayetullah. Din tanıyan adam şonu yani. Hala ki varidi din şodit bayat qavanini din kabul korit. Karşınası. Hop, men dinden çık da ondan näme? Onan barıp öldürmeli. Molet bollu deyip. Bolma da ol. Hava bu kabulüne kerde. Has yara sen kabulüne kerde de yol verilmeyara. Ay bolya onu yalı olsa mene çıkacak gerek geç dinliydi. Onan barıp öldürüyorlar. Hani ol adalet. Bir de nirde yazı ya şol din kabul edilirler şimdi. Her kim özünden çıkarıya kellerinden. Kur'an'da yok zatlarda. Näme şu özüninkini doğru edecek da tefsiri şol. Her kim öz Allah'ı bilen. Sen kıyamet günü näme için koyulupdyr? Onda bugün eger kıyametdeki özlerce kesecek bolsaň kıyamet gerek değil onda. Şu bundan kesiverdi kıyamet koyuverdi şu bundan. İnsanlara dine yol görkediyen. Bu yollan isten şuna, bu yollan sen buna var yani. Sen kime gelip sen şunu yol görkezecek? Sen kim? Sen özün hem bir şunu yali günahkar adama. Özün hem yaşayışında köp yanlışlar var. Halkı tut yallan özü köp yerde nemet yallar havarınız var mı? Vaizan kin celve dermen mehrabu men vermi konant. Şol bir halvet mirevendan kari diger mi konant diye. O ilk kadimden yazgıla. Şol için insan başka insana don biçip bilmez. Allah'ımız onları öz yoluna ihtiyarlı beremmoza yaradan olsa insan benne son hakkı yoktur. Zorlama. Sebep insan yanlış bilyer. Şol için yanıma birinci mesele da şu İran'daki häzirki ýagdaýy bir deyip geçmek habarlara her gerekde bir şöyle bir işaret bilen geçýär. Ýöneken internetin hem ýagdaýy gowdälýärler. Televizyon uftan bäle. O. Aleyküm salam, salam bolsun baryňyza. Qara gowdälla ýagdaýlar hiç gowdäl, her tarafa isen gowdäl. Şonu ýaly sen saç görkezip öldürýärmiň? Din diňe bir şomy. Dinne adalet diýen zat ýokmy? Ogursyzlyga näme diýen, ogurlyga näme diýen? Her gaýsy özler siýig edip näçe aýal alýarlar. Bir saç görünsemi ýa-da şol näçe aýal siýig almak gaýsy? Haýsy da günärek. Günäs köprek. Ay on din dörzülep durjak bolsaň mara o din ýa-da açykmaýa-da ýoýardyn. Adamlaryň öz hakimiyeti, öz tefsir, öz yorumuna göre başkalara basyp uygulayan, icra etýän ýerine getirýän näme de jahil kanunlar diýip ondan söz etmeli bolýar. Cehalet kanunlar. Näme de bolsa, birem şol aýdyşmaýaly. Bir ýerik çykdym, hiç bolmagan Mahtumullah Tamamyň kitaby var, şondan bir goş okarynyň ağzyndan diýdim. Birem internetin hem ýagdaý gowdälýärler, Instagramda da şol İrandan habarlar çykmasyn diýip, şolara bir gowy çäklendirmeler getiripdirler. Geçen hepde men goýan videomny kän adam görüp bilmändir. İnşallah bir ýerde gowlar diýip arzu etýän. Mahtumullah Tamamyň käp goşgularyny ben okap duruşyma şuna oşanýarlar, edil şuna oşanýarly. Mahtumgulyny mahtumguly eden
aslında şol halka yakın goşgular, halkın duygusunu, halkın derdini kalama alan goşguları. Sebebi sufi, irfan, tasavvuf o maktum bulan öňem var. Öňem ýadylýar. O maktum bul onda bir täzelik yok. Täzelik näme? Başgalaryn aýtmaýan sözüni aýtmak da, öňküler şol diňe şu tasavvuf din belli adamlara muhatap bolup bilýärler. Emma maktum bul näme diýer? Garybyň dili bolýar şol. Top köpçiligiň derdini ýanglandyrýar, dile getirýär. Şol üçin hem käy goşgular okany häzir şuna goşanýarlar. Geçen hepde bir soradı. Döwlet ýyldan gider bolsa mally bilen tozan geler diýdi. Şo diýä öňden görüpdir diýdi. Şo mally bilen toş döwlet bolmaly şo diýä. Aslynda bara şol bir döwleti görmeýän bolsa başga bir zat görkezýär. Şol halk hemişe şöyle bir derdi bolmaly. Şol dert häzir hem biz şo derdi ýaşaýan bolmaly, dewam etýän bol biziň içimizde. Şol çinem şuna ýadanýaly bolup görünýärdi. Ha men dönü dip bir goşu var, şonu okap geçeýin diýen. Şunda da şöýlerek. Köp zatlar aýtýar adam şuna ýadanýaly. Döndü diýen goşguty. Maktum bolan Qabus Murat merhum Azumat Turqadyň çykaran bir ýaşyl kitab var, Maktum bolan diwany. Şoň 718-nji sahypasynda yer alýardy. Men de soňra bir Maktum bolan saýlanan goşgularyny terjime edipdim farsça. Şo kitabymda getiripdim şonu iki dille. Şonu hyzmatymda okap eşitdirýärin. Şu Maktum bolan okuýmakda da peýda bar arasynda. Ey dostlar, adam mari her bir käre döndi. Qarun kimi ýygnap maly, Qarun kimi ýygyp maly bardy haýyara döndi. Ey dostlar, adam mari her bir käre döndi. Qarun kimi ýygyp maly bardy haýyara döndi diýe. Haýyar näme bu taýda? Bir hayaya Allah, kurşun kalmak etyen adamlı vardır da hayyar şu var. Kitabın adı soraptır Zendigi Namı ve Bergozide Eş'ari Maktumguli Feragi. 1373. yılda çıkarıptım. Farsça tercümesi bile. Şu vaxtlarda köp vaqt oldu. Qoşqin devam etýäs. Haram yığır bolly baýlar. Yaşar günü güzel aylar. Biziň bu işretli jaýlar gulgyrnak bazara döndi. Biziň bu işretli jaýlar gulgyrnak bazara döndi. Gulgyrnak näşe berde? Ol savaşlarda alınýar, esir alınýar, zatlardan tutulýar, getirilýär, türkmenliň alýar başa. Qul diýär şu erkek hiljon. Qul bir umumy sözdan esir. Bendi manysynda bolýar. Mağtum quly, tangry quly, benne manysynda. Ýöne qırnak şol esir alyp getirilýän gyzlara, aýallara diýilýärdi. Qırnak diýilýär şolara. Şol üçin biziň bu işretli jaýlar gulgyrnak bazara döndi. Gulgyrnaklaryň satylýan ýerine meňdeşdi diýe biziň bolup duran ýaglaýymyz. Dağlarda bent bolly syýylar, ösmäý galy gelen yeller, gürgen gökleň azap iýiller, ýagdan güzere döndi. Ýagy garetgerler. Yani gürgen göklen iýiller garetgerleň basmaçylaryň geçen ýoluna dönüşdi diýer. Ondan sonra tılla tağıtta kapılar,
Yine seyredin şu yere. Tılla tağıttı kapılar. Devur aylanıp yapılar. İşan molla pir toplar. İlata azara dönni. Berdi furuşi bud bale. Näme diye? İşan molla pir toplar. İlata azara dönni diye. Mağtumulun ödem yoksam sopi. Salam ver Ustad Feraseti Gerami, Nevisende Aziz, sağ ol, Gaffardaýsan. Hemmeňize sağ ol aýtýaryn. Hawa diýmek, şo wagtda İşan molla pirden ýanyp duramagdym boly. Men şol döwlet ýyldan gere ýarsa diýe, şu gurrunlar, şu ýanmalar şo wagtda barmyş diýjek bolýarny. Dermansyz galandyr dertler. Weýran boldy köşkü ýurtlar. Düşünmän kelimeňiz bolsa da sorasaň aýtyp bilerin. Ata çykan biziň mertler zyndanlyp bazara döndi. Ata çykan mertlerimi nere gitdiler? Zyndana gitdiler emes. Edil şu näme? Bolup durşy. Şunu aýtyp duran ýa. Ýören bolmady sogaba. Haramy döndü gassaba. Seher çağı üsen saba neýläýinde nara döndi. Ýören bolmady sogaba. Muňa düşünýär. Haramy döndü gassaba diýär. Haram işler eden adamlar gassap boldy diýär. Gassap bolsa adam bir halaldadan anmalla kesende zat bena şonu ýalyra etdiýär. Çıkan zan sana da salam etdiýän hoş gelin. Haram işler etdiýän gassap boldy diýär. Neyle günme günnen yaman, merdastınla acap çaman, bak bugün ol hara döndü diye. Neyle günme günnen yaman, il yurdumnu tuttu duman, merdastınla acap çaman, bak bugün ol hara döndü. Çaman näme? Bir hil attan, yani beter ýuwruk attam dälçi normal millennial atlar. Ondan dumany bilýäňiz, dağ başyndaky gararyp durýan bulut ýaly dumanlar. Dewam etýärim. Diller diýer, görüp, akyl keser, sorup, akyl sorapdan. Ança mertler boyun bürüp namarda yesire döndi. Ança mertler boyun bürüp namarda yesire döndi. Türkmenler esire yesir diýendir. Kadymkylar hatda eleylerden anlar da yesir diýerler. Sebebi erkeklerni yesir bolýarlar da biçerler. Kadymda aýallar da yesir diýerler. Ennüyan bugünküler yesirde, erkekler yesir olup ýör, aýallaryň eline. Atlaryna mütkösse bolsak. Uyotdan galy zinallar. Namart bol çok merdalar. Uyot näme? Haya şerm. Uyotdan galy zinallar. Namart bol çok merdalar. İl içinde şalar, hallar, göya sokcak mara döndi. Bir peyi oturmaz tina. Gark bolupdur dünya huna. Namartlar oğşap mecnuna, lollar bir yara döndi. Kayerler kafiye, çünkü Farsçada getiriyor da, şahirler köp getiriyor, men kadymda bir gurrun ne beripdim şonda da. Wa aleykum salam. Jebbar ýerýa. Köp sağ olun. Şöyle Sadatlan bir Farsçada çon kafiye tengayet şair bize fengayet diýdi. Bizinkiler de käy wagtda kafiye awalyna Farsçadan urup berýärler şöyle. Şol üçin hem goşgularda Farsça biz köp görýäs. Yani goşgularda kafiye sebäpli köp sözler Arapça Farsçadan da girýär. Hun. Köplen şiýaşy işte hun kan ýazsan, bu taýda hun gelipdir.
Lolalar bir ýara döndü. Lolalar da latra, alkaşra ýar boldy şolar, her zat ters boldy da. Bir söz diýdim bilseň bayak. Bayak näme? Öň. Bir söz diýdim bilseň bayak, şondan dadar boldum tayak. Nadan, haram, sopy syyak, peşeyipdir pire döndü. Wa aleykum selam. Nadan, haram, sopy syyak. Sumak da diýerler, sopy sumak, şahir sumak burada syyak getiripdir. Peş selli. Peşkeyipdir pire döndü diye. Bu yerde de dege, bu yerde de. Yağışlar üstünden artlap, pulun tamamlarını dağıtlap, bihuda tanrını atlap, namart canın mire dönni. Pul tükenen Allah'ın yadını çiyada namartlarım. Derya ola akan yağışlar, hak bermegen guru hoşlar, akıl sözleyip sere dönni. Akıllan ayrılı başlar, derya bolly akan yağışlar. Hak bermegen guru hoşlar, eleki hoşlar Türkmençede gowy getiripdir. Hak bermegen guru hoşlar, akıl sözleyip sere döndü diye. Guru hoş, eleki hoşlar bize diye aklı vermeye başladılar diye de. Köplenişde şonu ýaly bolýar, bilmeýärler köp gürleýänler. Allah bolly herkes ýygyp, bay adaýyp malyn ýygyp, ýyl içinde miskin bolup, ýyl içinde miskin solup, ýyl içinde miskin solup, bakylar süýtxara döndü. Gariplar yıkıldı. Bakiller ne boldy? Süýtxar diýmek Türkmençede nuzulxar. Nuzulxar süýtxar bolýar. Ve sonunda şeýle bitirýär Mahtum ulymyz, atamyz. Eripdir dağlar başy. Eripdir dağlar daşy, başlan başı diýen. Eripdir dağlar daşy. Namart bol mert kardaşy, Mahtum ulynyň göz ýaşy, ul deňizi hazara döndü. Göz ýaşy hazar deňizi, gowur meňzetme bar şu ýerde. Derya meňzedilýär da hemişe bir hazar deňizine meňzetmegi owadan. Näme? Teşbih meňzetme de goşguda öz ýaşaýan ýerinäki şol zatlara meňzetmek, eleman zatlara meňzetmek de goşawr owdallyk getirýär. Bir deň ýerde ýaşaýanlygyny görkezýär. Mahtum ulynyň göz ýaşy, ol deňizi hazara döndü. Şu şekilde emma edil şükürler şu döwürde ýaşap duran ýalla Mahtum. Şol wagtda da biziň çekýän derslerimiz bar eken. Ýöňüm aýdyşýaly, şu dünýä bolandan bäri dertlerim şol akyp gelişi diýär. Mahtum ola tamyzam ýatladyk. Bu da meňşi ýolla öýden uzakda taşladığım aýdypdym. Şaýda bir berip biljek bernamam şu boldy. Başga da görünler kän ýöne. Häzirçe bolar ta inşallah. Az görüşmedik ýöne. Sonra zat bolsa alyp bilerin, hyzmatyňyzda bolaryn. Bolmasa da sizi Allah tapşyryr. Arasynda Mahtum bolan okuýmak da elbetde ýani bilirdi, okap, käbir sözler çykarmaly, diňe okap geçmek diýerler. Şol sözlerem çykarmaly. Hawa näçede ýawally? Men yarım saata bolaylar, ay bolýar. Geýjen rahat bolsun. Indi käpde görüşýänçak. Allah ýaranyňyz bolsun.
gowy ýaşaýyş, parahat durmuş, baryňyzda bereket, saglyk, arzularyň hasyl bolmagyny arzu etýäryn sawol gapbardaýjan. Sag bolun bütün seredip duran mehriban dostlar, ýyldaşlar, gowsýarlar. Onda häzir hoşlaşýan, giýjeňiz rahat bolsun.